Başka şey yok da. O kafin yaptılar ama. Yaktırıp gelsin de. Ha yaktırıp gelsin. O değil. Gepleşik yazık bu da. Gepleşik yazık değil ay. Vah, yurazlar. Salam hormatly iýleşler, hormatly pedagoglar, mugallimler. Ine köpden bäri bizim bir garaşan günümizden ýetdi. Tamam pedagog dörejilik taslamamyzda ýurdumyzyň bir näçe ýerlerine ýerleşýän mekdeplerden mugallimler şu gepleşiň ady boýunça özleriniň tekliflerini berdiler. Dogusy gow teklifler geldi. Ýöne şu teklifden içinden şu gepleşimiň adyny mertebe dep taýlady. Özüm bilen tanış etdim. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň Mansurlar Naky ýürütülüşdiren ikinji orta mektebiniň taryh mugallimi Sofy Murat. Gepleşimiň adyndan belli bolşýaly, ýani mertebe esasy mertebe gepleşimiň esasy maksady ýurdumyzda dähmet çekýän mugallimleriň bir iş tejribesini öwrenmek, olary köpçülüge ýaýratmak bolup durýar. Şol siz bilen Balkanawa şäheriniň Mansurlar Naky ýürütülüşdiren ikinji orta mektebiniň Baýram mugallimi Halipa mugallim bu wagt mugallim bilen başlamagy makul bildik. İlki bilen bu wagt mugallim gepleşmede görende öýrensat bir terede oturan iýleşlerimize, mugallimlerimize bir täsirli bolar ýalyp özüňiz barada aýdyp berýärsiňiz. Murat mugallim sag bolun, hormatyňyza, fiýlaňyza, işiňiz rowat bolsun, janyňyz sag bolsun. Abra ýalyň işiňizde. Sag bolun. Men 1976-njy ýylda şu işläp ýören Mehriban mektebini, ikinji orta mektebi tamamlap, 20-nji orta mektebini işe başladym. Soň Gaýbany okudym. Meni mektebiň işgärleri ular ýerden garşy aldylar. Şondan soň meni maňa birinji sınıfda okutmaklyk tapşyryldy, ynanyldy. Men birinji sınıfda okutyp başladym. Ýanymda Halipa mugallimler kentdi. Şu Halipa mugallimler bilenim işe başladym. Olar Ýagmyr Tarif, Can Mehmet, Gül Mehmet ýatan ýerler ýakty bolsa, şu mugallimler bilen işe başladym. Ýöne men Halipam Tarif Ýagmyr. Olam men olar bilen işledim, olaň sınıfynyň okuwçylary umutça okap otdy. Men öz sınıfym okutýan boly, men olaň okuwçy ýok men sınıfym. Men onu aglamana oturdum. Men sınıfym sizinki ýalyk derdi. Ýagmyr mugallimde geldi, men tapagma gatnaşdy. Men tapagma gatnaşdy boldy, ýerinden aýtdy. Sen näde tapaňy diýdi, mudama şeýle geçýänmi diýdi. Men hawa diýdim. Onda diýdi 20 ýyl işläni şeýtip geçen ok diýdi. İşläler diýdi. Awra ýalarsın diýdi. Şeýtip men bir ýyl çöken göwnümi oşo taýda ýa Tarif Ýagmyr mugallim Halipam göwnümi galdyrdy. Ene görýänem şu ýerde birinji bellemeli adymyz Ýagmyr Tarif Halipa mugallima Halipaçylyk eden mugallim ýakdan ýere ýakty bolsun. Ondan soň şu taýda iş dogry 20-nji mektepde ýoňsuzda işledim. Onu şu mahal Zawut müdiri Sabir Vladimir Süleymanovski. Vladimir Süleyman Sabir. 24 mektebin müdiri bolan. Müdiri. Odam täzeýiň infirasyny bir ikin çağalara tawat tawşaryapdy. Odam biz iki bolup çağalara tawat tawşaryapdy bolup ikincimi birinji sınıfda okuyan bir gyýjagal geldi. Onam biz ona palto berdik. Men dogry diýdim, şoň saýlap palto giydirdim. O çağa palton giydi, gelsat aýtdy diýdim men özüm. O çağada garsa men gujoklatdy, ýerdenimde kellepim goýup ağlady. Dogry o çağa ağlany, menem bozuldum, menem ağladım. Odam men müdirimiz Sabir Vladimir Süleymanovski, odam bir hilde bozuldy, odam hakka diýdi. Beýle bolmaň diýdi bize aýtdy. Beýle bolmaň diýdi, hakyky çağa gerek etkenler diýdi. Neşit bir hilde şu taýda men mara özüm de çağa ýaly ağladım da şu çağa ağladım da. Belki bizim şu gepleşigimizde tomaşa oturan şol çağa baý bolsa, köpman kommentariýada berilen ýa-da bizim öz şahsy sahypamyzda ýazsaňyzam şu wagt mugallimiň şol
palto veren sagatyny bir söhbetde sormak biz üçin bir bolar diýdi. Bir bolar diýip kirediň. Ýaly şeýle sora vermekdiýär. Şowsuz ýagdaýa düşün, tutma bar bolsa, we şu şowsuz ýagdaýy nähili ýagdaýda şonu bir uwukdyryp, bir gowluga tarap uwukdyran ýeriňe bar bolsa birine ýaşmy bolmaram terede otyr, bir gyzyk bolar diýip kirediň. Bir öz işlejýäňler aýdaýsan şolar. Näme daktar bolup geçdi? Indi ondan şu iki tarafın lazımsızlığı, okan mehriban mektebine geçtim. Onda da yine 48 yıllar işlep yön. Şolam 48 yıl mugallimler, 48 yıl. Ben işlep yön mektepte, ondan köp çarelere katlaşıp geldik. Adam yine keşinyalık fırsatlar oldu bir gün. Nime açık tapak vermeli olduk. Yöne birinci men açıkladım, mugallim inata bilen. Şeýle ýakyn aragatlaşyp da bolmaly. Aglygy bolmaly. Hökmen awa. Birde nime aýdan zatyny düşündiren zat hökmen talap etmeli boldy. Näçe ýak vilayet boýunça açyk tapak bermeli onu da rehmet sapagyndan boldy. Näme okuça mugallimin aýdan zaty hökmen kanun bolmaly bolýar. Ozan bir men bulara bildim şu tapakda ördek şeklinde ýatamak. Ördek şeklinde ýatamak bolanda bizine ýelek gerek boldy da. Ýelek gerek boldy. Ine özüme ýelek aldım men. Ýöne okuçylara da diýdim da ýelek taksaňyz getiren diýdim. Şu tapagymyz şeýle şawly geçdi. Vilayet boýunça bir ördek şeklinde ýatadyk geçdi. Ine akşam näme dese ediler jaň etýär da. Bolýym, tapaň tagaman tawdyrmy, gawa tawdy. Mena oglum ketege girip tawgymdan ütüp alypdyr diýdi. Hem gülüşdik de olar bir şey ýöne beni etmeli. Dädiňi ben düşündirdik da. Ýene bir aýtyp oty, ýene bir jaň etdi. Bolýym, ýakyn ucundan niýe söp alypdyr diýip ýelegim alypdyr diýe. Ay bolýa gutly bolsun. Gawlaşdyňyz, gawlaşamasaň bolýar diýip. Ne şunlar ýani fursatlar geçdi da. Gülküli ýagdaýda. Ýöne bir soň düşündirdik. Çağa bitmeler. Wagşo magal ýelek men özüm hem getirdim bolýan. Onda mugallim aýdan kanun çağa nemetipdir da altyr getirip altyr ýelek getiripdir dedi. Onda masada ýene-de ay birinji neme 3-nji sınıf okudy otyrdım öni. Adam dar çekimden düşýi kynrak da türkmen dilden. Şonu düşündirýärdim. Müdürime täşdirdim bolýym, amanrat. Ýataýar ýakty bolsun hawa. Şu men düşündirýär, o men dinlen bolmaly da şartdan şerde eşdenler da. Ona menne o mahal ara biýrek köşke ýigildi. Ay aýaklarymam çykardym, ýalaňa çepýän tüňçüne. Hawa. Ondan bara geldi de aýtdy. Agay diýdi. Janyňdan ýerdiňmi diýdi maňa aýtdy. Bilerle da diýdi. Ondan menne görsdi de aýak ýalaňa çepýän. Ay näme diýýäň sen diýdi maňa. Ay şular ýaly bir hili ýol başlaýym da olsa enatan ýalyk bolup giderdir da şolardan da. Lekin men özüm okadan bolýumlar Muratgul Bayramlyýew bir kärli berilen adamlar da. Haýdy dersen okadýar. Kim? Kimýa bolýum. Ondan Ballyk Kançar taryh bolýumy. Ballyk Kançar taryh. Täşdirdim bolýum, öýle fiziksem bolýum. Işledi. Ondan Amanyl ýarzat matematika bolýumy batdy. Ulan ýatan ýerler ýakty bolsun. Ýöne özüm häzirim hormat goýan mugallimma, oto edebiyat mugallim Şyh şolan bir okutdy. Ýar Mehmet Ahmet mugallim okutdy. Şokul Weliwa şikärli berden mugallimden elinden çykyp gaýtdyk. Şolar biz okutdy. Şolaram biz okutdylar da. Ola ýaş wagtynda. Hormat mugallimler, ýani Halifa mugallim belläk geçen şu Şyh mugallim Ahmet Ýar Mehmet mugallim häzirki wagtda biz mektebimizde zähmet çekip berdi. Şol zähmet çekip beren mugallimler elinden çykan mugallim Özsmat Halifa mugallim boldy. Onam umuman mugallim ine şuma çeýle bir bu täsirli gurulmary diýen bolan hujuda diýende bular ýa hujuda belki gör oturan ýyllaşlarymyzda da dörendir. Ine mugallim kär. Näme üçin mugallim kär taýlanýar? Näme üçin lukman däl, näme üçin injener däl, näme üçin beýlek kär däl? Bir hil mugallimçylyga ýetiren zat näme? Birinci nowatda içimden bolýumy tüýürdi da halatdy. Oda men bolýum bolmamy halatdy. Ondan soňra biri Recepova diýen bir başlangyç klasy bolýum. Biri Recepova başlangyç sınıf mugallim. Ýatan ýeri ýakty bolsun, ol aýrynly. Aýrala düşüpdi da o.
Inni son muallimda hem de etem derdim ola maňa mutam hewet boldam muallim bolmakda. Inni ýöne şu söyleýän kärden arasynda naýbaşdy, ajaýyby muallim çykdyýar. Naýbaşdym ajaýyby. Hebebi aşansızmalar, hormat muallimler. Hebebi muallim halky adam ykbalyny boýna ýerdär. Olara bilimden, ilmden paýyny berip, zähmeti öz durmuşyny tapmaga itergi berýär. Kömek etýär, ýardam berýär. Onda maksady muallimde şeýle bir goýup bolmalylar. Goýupma, bolýan muallimlarda. Öz sözüni başgalara düşündirip bilmek diýen goýup bolýan muallimler. Şoň üçin men muallimçilik ýerni özüm halaýanma, söýýänma muallimçilik ýerni. Sağ ol muallim. Ine doğrular bilen ýadadam ýok dämi? Dowam edýär muallim. Dowam edýär. Ahwany lesip. Awa. Halifa muallim ine şu ýerde ýene bir häzir wagtda bir emme wagtlandyran bir şeýle sorap. Muallim diýen adam mektebe gelen fursatyny mektebiň işinden ätleýär bolan şahsy meselesini öňüne goýmak. Şahsy meselesini öňüne goýup şoň aladasy bilen oturup gamlanyp näme bolar gadip tapak geçip bilermi muallim sana? Ýa-da tapak bolarmy? Bolmaz. Şo boýunça ýaş muallimlere ýa-da şoň ýalak edäjek ýa-da etjek bolýan pedagoglara maksatyn berýär. Nime işlen ýyllymda şu hiç şahsy zatym öňe tutup bilmedim. Nimeýdi aýtaýyn, käwa fırkulagan gelýän da, bilen okşuň içine gelemde men eýýän sah açylýan ha. Men işlen ýyllymda her ýer okuwça gelip barlap göragam. Hiç banişni alan yerim ýok. Tügeleme. 48 ýylyň içinde ýeke edegem banişni almadym. Banişni çykanak boldy. Yani başlan banişni bilden ýaşy bolan, ýarasyzlyk katyna çykyp görenek boldy. Diýen kommentarlarda hökman berilen tilim ýazgylarynda biz hökman garaşýar. Bu wagt muallim okudan, okuwçylar bar bolsa, sizem hökman ýazyň näçinji ýyla dogulanyňa hatsan näçinji ýyllarda okudanlygyny bir bize şu kommentarlarda ýa-da şahsy sahypalarymda ýazsaňyz biz üçin gaty olar diýip, ýani muallimada aýtsak, ine şular ýaly okuwçylaryna da ýerleýän eken, bizi görýän eken, sizem gördüler diýsek muallimim begenjeň olur. Men şu okuwçylarym günlük bir planym bolarda, şunçy da dökmen şol okuwça bildirmeli. Şu plan boýunça gelýär, şoň üçin aňlatlaýym, şeýdipde ýarasyz hatynda bolmadym. Ýöne men şu okudan ýyllarymda bir zat arzu etip geldim. Şu okuwçylaryň himmeti 4-5lik bolsa, 3lik sınıf diýerler. 3lik sınıf edime dersini, döredimi ederdi da. Ýöne şeýle pursat bir tabara boldy. Ine sen arzuwy 3lik sınıf döretmek. Arzuwy. O da bir ýerlik boldy diýer. Ana şu arada aýtsaňam, şeýle bir gün otyt bol, tötelin barla geldi. Ýang babarynçysyň harpty urukturdy. Ozam türkmen dili başlatdyk. Ozam mundan diktant aldylar. Çağırlardan diktant aldylar. Diktant aldylar ýankyna kimde 4-5 liralar. 100% ýyl berdi. Şonda men begenjim aýdaýyn. Şonda bir şeýle begendim. Men şu mahal şol arzumy ýetadym diýdim. Şol hemmeti 100% ýyl berende. Ýetenmi kan diýip pikir etdim. Indi onda maksada näme okuýdan maksada çäreleri köp gatnaşdy. Bir näçe pedagog okuýşa gatnaşdym. Ýylyň muallimine gatnaşdym. Ondan soň ýylyň denanyna gatnaşdym. Begençli bolan ýerim ýylyň maşgalatyna gatnaşdym. Gelinim Aqtyklam, onda gyýdym bilen ýylyň maşgalatyna gatnaşdym. Onda da şäher welaýet taply boýunça üstünlikli çykyş edip, göze paýtagtym aşgaratdaky döwlet bäýatlaşyny. Onda da heweslendiriji baýrak bilen geldik. Onda ýene de Gunmatar tarafymyzy türkmen maşyny jehetläp oturan Hazar deňiziniň kenaryna Türkmenistan kärdeşleri arkadaşynyň bilen Balkan welaýet denanlar uramasynyň birleşik bilelikde beýik ýüpek ýoly, Ýahmet ýoludyr diýip bir çäre geçdi. Olar da ýaňy ýakynrakda oýuşdukdy, bilemsiz, ýalňyşmadan oýuşdylar. Şoňa da gatnaşdyk. Şo nime, ýatlaşyga gatnaşdyk.
Onu da onu çıkışıp bayraklı geldik. Şahat begeldiren taraflarına yanına şu çevrelere katlaşıp begençli geldik. Doğru. Ne görýän ne? Mehvan mugallimler. Etan hanım ýa-ni rahmet ýoluna başlan ýaş mugallimler. Ne halifa mugallimdan ýa-ni gaýdan datlary elbetde bizim maksadymyz her bir aýdan sözlemini bir deriňemek ýaly içinden her kim özüne gerekli zadatyny almak. Bizim maksadymyz tamam pedagog dörejuk taslamamyzyň esas maksady ýa halifa mugallimler. Diňe bir halifa mugallim hatda bir gowy işleýän mugallimler bilen söhbetdeş gurnamak bir maksatlarymyz bar nekip bolsa mümkinçiliginde göre hereket eder nekip bolsa bizde ýaş nesillerimize bilim teriyor ýa-ni bularyň enatalar hem ýaşda. Onu şu ýaşlara nähili maksat terbiýe meselesinde nähili maksatlaryna bar. Dogry var. Ýa-da dogry maksat. Şu yaş enatalar ýöne inne bir gawdat var hem ýa-ni telefon bar. Çağalar men bir başta gelenden eýen çağalar ýagdaý bilen tanış bolmaly bolýar. Başlangıç bolsa, onuň her çağaň nähildigini, nähil ýagdaýlaryny bar, ýagdaýyny bardygyny bil eýen enatalar bilen agdy birlikde, agdyň bir bolmaly enata bilen. Agdy birlikde şu çağaň nähil ýagdaýlaryny bilýär. Onuň şu çağalara enata näme muallima nähil hormat goýýanmasa, adam en çağatsa adam şol ýaly hormat goýýar adam bolýar. Şu ýagdaýlaryny aýtýar, ilmidama şundurýar okuwdan keň galmaly däldigini, adam enata da ýumşýarlar, töweleme enatalar da çağatly köpünsýär, talap edip, aýdanladyň emedip, ýöwredip diýip gelýän enatalar köp bolýar. Şoň üçin agdy birlikde enatalar bilen çağalyň ýagdaýyny bilip hemişe taklamalı bolýar. Bu wagt mugallim şu sizin eliňizden bilim teriýi alyp ýetişen okuwçylaryňyz häzir wagtda bir ýerlerde rahmet çekýänler barada bir aýtyp berýärdiňiz. Bir olar haýsy wezifelerde häzir wagtda bir garatny saklaýanlaryňyz bardyr ýa-da olaryň çağalaryny häzir hem okudýanlaryňyz bardyr. Şu barada bir aýtyp berýärdiňiz. Ola dogry. Murat mugallim ýadyma düşünçlerini aýdaýyn. Yok var mı? Ýöne mugallimlerden mugallimçilikde işläp ýörenler şu wagt Sarıgul Weliba. Birinji orta mekdebinde başlangyç sınıf muallimi. Sarıgul Weliba. Piri Täşan diýen oglan. Ol mektepde işleýän bolmaly. Bedenteriýum bolmaly. 20-nji orta mekdepde bedenteriýum muallimi Piri Täşan. Ondan başga Piri mugallim görýän bolsaňyz dokman kommentar edýär. Oğul tağın Polatova bolmaly. Mugallimçilikde ýadyma düşeni, o ýumşaklere dogry Murat mugallim ýadyma düşeni. Ýöne lukmançylykda işläp ýörelim, olar näme lukmançylar barýan görýän da Nurguly neme bar, Urbanguliýew bar. O şu wagt reanimasiýa bölüminde işleýänler. Oşon birinji klassda men öýüm okudan. Ondan soňra Jahan Feýtnazarowa bar. Mekan Ballak bar. Ondan başga Gulbahar Maşatowa, Mollaýewa, Mahmma, nime ýadyma düşenler aslar. Şolary men özüm okutdym. Şaýda rahmet çekip ýörenlerini görýän olaň o çağalar. Ýöne men olary goýanýanam, buýsanýanam. Şolaň işläp ýörenlerini. Ne mugallim üçin bar, ne gerek bar. Şolaryň bir gow agrylarda işlemegi, agry bilen rahmet çekmegi, muallimi bir gez beýgenler ýa-da hormat eýleşler. Näme ahtamyla tutulan bir okuwçylar bar bolsa, tutulmak bolsa gyn görmäň elbetde mugallim ýarmy çölder diýdi. Tomaş etýän bolsaňyz ene sizi başlangyç sınıfda okudan wagt mugallim häzirim entegem men halifa boldum, ay boldum men koşuşdum diýen zat ýok, haqyjy bilen, haqyr uly umyt bilen işleýän, rahmet çekýän mugallim. Ne okuwçylarym töweleme gowy taýýarlaýar, okudýarym, gowy tapaklarym geçýär. Bu wagt mugallim gepleşýänmiň şu fursatynda mugallimçilikde rahmet çekýän bir dogan garnaşlaryna baý bolsa ýa-da maşgala agzalaryňyzda kimler bar bolsa bir aýtyp berýärsiňiz. Onu aýdaýyn diýip, Murat mugallim men özüm 3 sagan ineti. Olma öz
Toran hüner boýunça, oku boýunça işläpdi. Ýöne 2 gyýdym men mugallimçilik kärim dowam etdi. Uly gyýdym Akjagul 23-nji orta mekdepde matematika mugallimi bolup işläpdi. Körpe gyýdym Gurban Sultan 21-nji orta mekdepde başlangyç sınıf mugallimi bolup rahmet çekýärler. Onu öz sagalaryňyzam edil öz hünäriňizi geçirdiňiz da bolup. Ondan sonra doğanım öz ýanymda işleýär, aman öwlet körpe doğanım. Aman öwlet mugallim. Tijribeli mugallim. Ondan soň aýdaýyn bir hazır ora araz geldiýär. O doğanym sagalarda bir hazır birinji orta mekdebine informatika mugallimi bolup işleýär. Odan oğul Bäbek Rahimowa o da doğanymky o da 16-njy orta mektepde biologiýa mugallimi bolup işleýär. Şiriýewa Taparul 2-nji orta mektebinde o ingliz dili mugallimi bolup işleýär. Näke şeýtip menen özümde mugallimler masalat diýdim. Ýalňyşmasam kandy, ýalňyşmasam Hattoğraydan. Gepleşigimizde şular ýaçyk eden üçin ilki bilene taňarak näýdi? Mogo Halifa mugallim. Sizin zanyňyz sag bolsun. Bize terede oturan bir ildeşlerimiz hemen Mehran mugallimlerine bir aýtjak başlaňa baý bolsa, aýtsaňyz hakym gyzyk bolar, täsir bolar. Ştaýda baxt diýen düşünje bar eda, bir adys gaýtaýyn. Baxt diýen düşünje öýli adamyň şawlalygy, bir şadýanlyk, şadlykly, bileşli fursatyny ýakdan çykmajak nemes bolýar da, güni bolýar, fursaty bolýar şo. Baxt diýen düşünje öýli süýgül kärinde, süýen kärinde rahmet çekmek ola baxt. Şeýlemi? Ondan sabah seherde ene hujisi, sagan gülkisi ýanglanýarsa o da bar. Indi bizim hormatly prezidentimiz şeýle diýär. Bizim diýe ýurdumyz ilmlaryň we bilimleriň ýurdu diýär. Şonuň üçin bizim mehriban çağalamyz, geleceğimiz, goňjymyz, şu çağalam bar agrypy janarlar neme bolsun. Ilm bilen bilim bolsun. Sizede işinizde ul üstünlük ardy ötýän, işiniz rywat bolsun. Hormatly prezidentimizin de janyha biz üçin edýän ähli alatalary dama öňe üstün çağlarsa başlarda bolsun. Mugallim sag bolun. Mehriban millesler, adyrly pedagoglar, mugallimler. Şunty gepleşigimiz ikinji safar bolanyna garamazdan özüňiziň bir pikir gaýraşyklaryny belläp geçdiňiz. Belki ýalňyşlyklary bardyr, belki şowsuzlyklary bardyr, şowulluklar bardyr. Aýtsaňyz biz olary düzeltmäge öýrenşäp. Ýani nesip bolsa biz bilen daşlaşmaň. Biz ýene-de mugallimler arasynda. Sag bolun.